Yurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany senlere bagşlanan aýdym tazy dawarlar, medeni köpçüliklerin şäherleri berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň beýik maksatlary ýetmek üçin gurýan we döredýän merdana halkymyzyň bagtyýar durmuşyny gaýtaranmajak owuşkun çaýýar. Şany sene münasibetli konsertiň şäherini gurulşy we senagy toplumynyň zähmetli tapawutlanan işgärlerine hormatly prezidentimiziň adyndan dawarly ýadyar sowgatlar gowşurly. Her ýerle giňden dawrlanýan bu şany seneleriň dawrlary ýurdumyzda halkymyzyň agly ýerleriniň jebitliginiň berkarar bolmagy ugruna edilýän tagallalaryň öz bolşy beýany öwrülýär. Munyň özi Türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň, bagtyýar durmuşynyň we nurany geleceğiniň hormatynyň belen tutulýanynyň aýdym tutnamasyr. Bu dawrlar mehriban halkymyzda aýratynda ýaşyrda belit watan söýjüligi döredýär. Täze üstünlikli ruhlanýan şany seneler hökümle giňden bellenilýär. Şunyň bilen baglykda bayramçylyk konsertinde yurdumyzyň medeniyet we sanat saatlarynyň belent ruhy esen aýdym sazlary, joşguny tanslar, konsertde gatnaşanlarda ýatan çykmajak täsirleri galyrdy. Munyň özi yurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany seneleriň häzirki döwrüniň ruhyny gowat derejede dawarlanýanynyň nowatdaky beýany öwrüli. Şeýle hem bayramçylyk konsertiniň dowamyna ýaşlyk, watany bolan söýgi, ýaşlaryň belent ruhy we olaryň pek ähmiýeti bolan gyzyklanmalary beýan edildi. Bu bolsa berkarar yurdumyzyň her urugunda şadlykly wakalara, täsirli prosesler esen ýanynyň nowatdaky beýany öwrüli. Konsertde gatnaşanlar şany seneleriň bedeni maksatnamasynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpşinedileni üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arka damyda alkyş sözlerini aýtdylar. Sanat saatlarynyň belent ruhy esen aýdym sazlary, ýakymly owazlary halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň özüşleriň belentliklerini tarap bedew wada bilen önämli gadym urýan yurdumyzyň awadançylygynyň senasy bolup ýanlandy.